Yurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalan çäklerini arkadaly gahrman serdarmyzy bugünkü ulanmaga berilen durmuş ugurly desganyň açylyşy münasibetli ýaýwanlandyrylan dawaranyň dowamyny paýtagtymyzyň ilatyna ýokary hili hyzmat etjek ýolajy awtobuslarynyň açarlaryny gowşurdy. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny durmuşa geçirilýän we döwlet adam düşünür diýen asyly şygary baş ýörelge edinýän döwlet siýasatiniň rowaşlyklary beslenýändiginiň nowatdaky beýanydyr. Çünki ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň başyny başlan beýik maksatlarynyň hormatly prezidentimiziň ýol başlygynda ösünlikle amala aşylmagy durmuş üçünçüligi bilen baglanşykly meseleň döwletimiziň hemýeşelik üns merkezinde saklanýandygynyň aýdyn netijesidir. Paýtagtymyzyň ilatyny ýokary derejeli hyzmat etmäge niýetlenen täze döwrewap ýolajy awtobuslary türkmen halkynyň taryhyň dowamyna döredin we häzirki döwürde münasip derejede dowam edýän ýaxşy desturlary esasyna kabul edilip, delesenaly mehrim eneler Aksat alnyňa ýaxşy diýen paýhysly jümleden uguralyp ýolajy awtobuslaryna aq un sepdiler. Şeýlede döwrewap ulaglary zekinli gelin gyzyň elinden çykan nepis alajalar daňylyp, şol wagtyň özünde täze desganyň ýeşine hyzmat etmäge niýetlenen täze awtologlar hemde ýürüýte tehnikalar halkymyzyň asyrly ýörelgelerine laýyklykda kabul edilip, munyň özi ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna asyrlar aşyk gelýän dünýä nusgulyk dep tesurlamyzyň häzirki döwrüň ruhyny kywap derejede ösürilýändiginiň nowatdaky beýany urilip, täze ýolajy awtobuslarynyň gelip gowuşmagy halkymyzyň durmuş öpçünçiliginiň hasam gowlanmagyna möhüm orun elýän Agasu arasylaýjy desganyň açylyş dawarasy bilen utgaşmagy şanly wakalan many mazmun taýdan baýlaşmagyny şertlendirdi. Şonuň bilen baglanykda halkymyzyň durmuş derejesiniň gowlanmagy uruny ýegderli tagalla edýän hormatly prezidentimiz we gahrman arkadagymyza tüýsürekden çykýan alkyş sözleri beýan edilip, bu gowşurylan täze awtologlar paýtagtymyzyň ilatyna ýokary derejede hyzmat edip başlady. Paýtagtymyzyň ilaty we onuň mehmanlary ýokary derejedäki amatly şertler üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarmyza we türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Men avtomobil ulaq hyzmaty açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň sürüjisi Abaýew Ismail. Anha bugün arkadaly gahrman serdarmyz saýasynda biziň ýurdumyzda toýlar goşa-goşadan gelýär. Arkadaly gahrman serdarmyz biziň ulaq puwdagymyza uly üns berýär. Täze döwrewap awtologlar, şeýle hem ýolagçylar gatnatmak üçin döwrewap awtologlararyň bize peşkeş berilmegi bizi hassa boýsandyrýar. Bugünkü günde arkadaly gahrman serdarmyzyň bize peşkeş beren täze awtologlaryna ýolagçylar gatnatmak üçin ähli döwrewap şertler döredilen. Şu ajaýyp pyrsatdan peýdalanyp biz sürüjüler üçin şeýle ajaýyp mümkinçilikleri awtologlary ýygyderli sowgat berýänligi üçin gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarmyza tüýsürekden köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarmyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan ýyl ýurt bähbetli tutumly işleri elmedam arawaşlyklary beslensin. Soňra bugünkü şany wakalaryň hormatyna toý sadakaty berildi. Onda Türkmenistanyň müftisi tebäre çykyp, ýurdumyzyň mundan meýlekde awadançylygyny, afawdalagyny, halkymyzyň agdy berligini we saçaklarynyň artykal berekete baý bolmagyny, gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň alyp barýan ilgün bähbetli, döwlet ähmetli tutumly işçileriniň hemişe rowaş bolmagyny, janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny dilek etdi.